Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugün 24 fevral 2026 ýyl. Şu gün ılaýyk 4 ýyl bolýa, ýa 4 ýyl dolýa Orsiýadyň hökümetiniň Ukraina üstüne çözän gününden ýa sagatyndan başlap. 4 ýyl wagt geçdi. 4 ýylda 100 miňlerçe adam wepat boldy. Ukraina tarapyndan aýdylýan zat 200 miň, 300 miň aralygyny dipdirli maglumat bar. Orsiýa tarapyndan meselem aýdylýar, ýa barlyk institutlarynyň ýa uruş baradaky ýöreýte monitoring edýän guramaň aýtmagyna görä 1 million gowrak adam Orsiýa tarapyndan wepat bolan ýa-da ýaralanan ýa-da asy sorsuz dereksiz ýiten. Şu taýda nähili beýle bolýar, özüni dünýä ikinji iň güýçli harby goşuny ýa harby goşully döwlet diýip oglan eden Orsiýa 4 ýyllap özünden ýylat sany boýunça 3,5 essedenem köp Orsiýa Federasiýasynyň 3,5 esse milleti az Ukraina döwletini basyp alybilmedi. Oglan edişlerine görä 3 günne ýa 4 günne Ukrainany olar ýer bilen ýogsan etjek. Kiýewde da şu taýda öz ýanky baýdagyny dikip bizini Ukrainany ýanky nasistlerden, millet paralardan ýa faşistlerden azad etdik diýen ýaly terde çykyş etjekdiler. Ýöne olan 3 gün ýa 4 gün ýene 4 ýyla çekdi. Şol başda birinji hepdede alan 22% territoriýasyny hasap etmäňde soňraky 4 ýylda bilen alan Orsiýadyň ýanky ganyny okup alan territoriýasy 1%-den aýryk geçen. Näme üçin beýle bolýar? Berde Ukraina halkynyň öz topragy üçin janaýaman göreşmegi, söwüşmegi, uruşmegi, jany pida etmegi netijesinde şolar ýaly garşylyk emele gelip ýanky basyp alyjy orslary öz territoriýasyna olan ardy edişýäli şunya bir aýda, bir ýylda ýa 3 ýylda da ýetiren emeler ýok, netijeleri 4 ýyl boldy. Orsiýa çok garynja gatnawyny ýöreýişini edip her gün 1 kilometr, ýarym kilometr süýşüp ol territoriýanyň şol süýşen ýerine müňlerçe ýanky öz garażdallarynyň jesedi bilen örtüp gelenini dünýä oşadyrmak üçin näki ikinji goşuny. Islenip uruş yurttaşlar gaty ağırdır. Islenip döwlet üçin, çözüm döwlet üçin, üstüne çözylen döwlet üçin. Ýöne bärde Orsiýa bilen Ukraina arasynda gaty uly baglanşyklar bardy bizim umumy taryhymyz boýunça. Ýanky SSR zamanyny 73 ýyly bile ýaşadyk. Orslaryň, Ukrainalaryň, türkmenleriň şol hatarda. Ýöne şular ýaly ýagdy emele gelerdi, piç berýärmi hiç açan pikir etmäňlik. Beýleki döwletler göz öňüne tutup aýdýan. 91-nji ýylda haçan SSR ýykylanyna şonu oglan edilen beýanat bar, ýa beýannama şol sany Orsiýa tarapyndan her bir döwlet şu gün eýelýän serhedine galmaly, şo serhede de eýelik etmeli. Hiç kime hiç territorial ýanky pretensiýasy, aýdel dawasy, jedeli ýok diýip oglan etdiler. Onu oglan edilen ýanky Orsiýadyň hökümeti boldy şol döwlet. Bolýar. Şol Ukraina bilen bir hatarda Türkmenistanyň öz territorial bütünlüğüne eýeli etdi.
aýdyl şol bellenen çäkde terhetde biz şo duruşumyzda şu neçeli dur, emma Orsiýet näme şeýler Ukrainanyň üstüne bundan 4 ýyl ozal çalyş etdi. Sebäbi nämedir? Muň sebäbi bir näçe zatlardan ibaret diýip düşünýän ýurtdaşlar. Menem şu taýdy şuňy öz düşünjämi beýan etmekçi bolýan. Nämeden ibaret? Ukrain döwleti, Ukrain milleti, Ukrain halky bular Ruslardan tapawutlykdy ören zähmetkeş we zähmetseýär halk. Bular öz dawa nadaby gara zähmeti bilen özlerini şuň kun eme bilen hasap edemedi, deňeşdirme bilen hasap edemedi. Orslardan 5 ýa 10 nese ýokary derejeli durmuşy urmany başaran millet. Ol nämeden ibaret? Aýlyk güllügi bilen, öz durmuş şerti bilen, o ýanky aýdaly ýaşaýyşda bolan amatlykları bilen o tualetler köçede de jaýyň içinde ýörete modern jaýlar urun bu halk öz zähmeti bilen. O nähir zähmet? Ýurdun içindäki zähmetmi ýa ýurdun daşyndaky zähmetmi? Şu iki zähmetem utguşdyryp bilen millet Ukrainler. Mümkinçilik bolsa öz ýurdun içine gazandylar. Bolmadyk ýagdaý gidip ana Ýewropada islenlik işi berjaýat, ag iş bordun, gara iş bordun men diýjek bolýan, o bular o şol nähili işem bolsa şonu amal edip çağıraryny öz maslahatyny eklemek üçin ine biziň türkmenlerimiziň Türkiýe'ye gidip talabançylyk edişýär. Şo şertlerde de işlän millet Ukrainler. Bular hiç bir işten gaçy duran adamlar däl ýa özüni ulumsuz tutan adamlar däl. Şoň netijesinde de bular Ruslardan gaty tapawutly ýaşap başladylar. Orslaryň durmuşyny görseňiz, ene Moskwadan 100 kilometre ila gitseňiz ýumrulyp ýykylyp ýatan o bolar. O ene aýdyn şular ýaly tutuş, alkogolizme uçuran millet. O iteýetin pişik beýketin tanana durşuna ogurluk elbette Ukrainada da var, korrupsiýa da var, ogurlugam var. Ýöne beýdip öz halkyny şu derejede eden Ukrain hökümeti ýa-da ýanky oligarklary ýokdy, Oslan kıyardy. Ýöne şuny Orsiýet hökümeti özüne hup hasap etdi. Näme üçin? Ukrainler gün-günden durmuş şerti gowunyp barýar. Eger şu derse şu terde dowam etse diýmek erte birun Orsiýetin halky öz hökümdarlarynyň sorajak. Önem üçin Ukrainlarda hiç bir baýlyk ýok. Biziňki ne nebit bar, ne gaz bar, biziňki derejede ne almaz bar, ne brilliant bar. Ay garaz adyna agdasan şol dünýede bar minerallaryň, baýlyklaryň hemmesi Orsiýetin territoriýasynda bar. Şol gazyly bolmalyňa, ýöne olar belli bir adamlaryň üçüsine girýärdi, halkyň ýa-da döwletiň gaznasyna girýän zat ýok. Ene şu zatlar üstüne gömmek üçin, halkyň ünsüni başga zatlary sowmak üçin bular ene Orsiýetin hökümetiň oýlap tapardy ene Ukrainler faşist ýa şol ikinji jahan uruşunyň galan nasistler bar, şular bizi üstümize çözmekçi bolýar ýa Orslar ýigrenýär näme diýe. Ýoksa ikisiň bir Slavyan döwlet, ikisiniň hem ynanyhan dini ene şo ortodoks ýa pravoslavny ortodoks diýil. İkisi bir jüwit bir alman deň bölenýär. Bular mesçitlerim bir, okulşam bir, ynanşam bir dini. Ýöne näme üçin bular ene ştaýda bir-birine ors tarapy düşman bolýardy. Şu ortadan şu ösüp barýan Ukrainany aýyrmak üçin Ukrainanyň asla halk ýa millet ýa döwlet hökmüni ýok etmek üçin ine Putiniň we onuň töweregini işläp deden mataly şu. Şoň üçin ene 4 ýyl şu uruş dowam edip gelýär. Elbetde Ukrainanyň köp şäherleri weýran boldy geçen 4 ýylda. Aýdyşlaryna görä 200.000 bilen 300.000 arasyna pida berdiler Ukrain tarapy. Ol bolup biler, belki azraň görkezýändirler, onuň anyk sany ýok ýöne. Şol 400.000 diýilende de azatlar ýöne Orsiýet tarapy
üçesi. Soňky ýyl ýarym içinde o saarlar 10-15 de köpeldi. Ýadyňyzda bolsa men size aýdypdym. Bir gezek şular ýaly bundan bir ýyl ýarym ozal bolsa gerek. Ya biraz köpürekdir. Şonu aýdypdym. Şuun ýanky ýetki ýagdaýy egerde Orsiýa Ukrainada 2 esker uruşda wepat bolýan bolsa, Orsiýa tarapynyň şol wepat bolýan sany 8 adam. Ýagny 4 köp. Nämen hasabyna? Ýogsa Orsiýa dünýäň ikinji armiýasy buglan etdi özüni. Ukraina halkyndan olan halky 3,5-4 köp. Yani şol bir wagtyň özünde de Orsiýadyň çekýän adam ýetkisi Ukrainanyňkydan şol döwür mundan ýyl ýarym 2 ýyl ozal 4 köpdi. Emma şuun 25-nji ýylyň aýagyny 26-njy ýylyň ýanwar aýyna alamyzda şuun kun ara tapawut bir wepat bolan Ukrainla 25 sany wepat bolan Orsiýadyň harby gollukçysy düşýär. Näme aňlady? Diýmek, Orsiýa tarapynyň şu uruşda çekýän ýetkisi 25 köp Ukraina halkynyň ýetkisinden. Buna realym däl. Sada göz bilen seresen, emma bu zatlar iýerleýän ýöre golluklar bar. Şonuň habary bi. Men özümden tapamam. Onu nämen görkezýär? Ilkinji nowbatda Ukraina halky, Ukraina harby gollugy öz günnelik işini ýa garşylygyny ýa söwüşini ýa göreşini dronlary girdiler. Elektronika bilen ullanylýan. Inni bugun kunky uruşda ýurtdaşlar ol öňkü ýa-ni eser döwründäki ikinji jahan uruşyndaky ol awtomat bilen öňe ýa olur ýaly söwüş ýok. Inni dron depäňden gelýär, ýeki adamam bolsa ýere gömüp ýatsan depäňden urýar. Ine şular ýaly dronlary Ukraina halky, Ukraina harbylary, bilermelleri, injenerleri oýlap tapdylar. Ine şonuň 2 ýyl barany gaty üstünlükli ullanyp gelýär. Şoň netijesinde de şuun kun Ukraina tarapynyň adam ýetkisi bir adam, emma Orsiýa tarapynyň ýetkisi şu bir adamyň garşysyna 25 adam. Ýagny 25 köp ýetki çekýär. Aýtdy Donald Trump'am o ýanwar aýyna meselem Orsiýa tarapy 30-35 miň adam ýetirdi diýip. Şolar 30-35 miň adam ýetiren bolsa, Ukraina tarapy demek 1000-1200 adam ýetirdi. Tapagyny düşünýärmi? Ine şoň üçin bular ýagny Rus tarapy ýa Putiniň öwüp arşa çykaran harby goşuny Ukraina tarapyny ýeňip bilmedi, bilenak bilmedi. Orsiýa tarapynyň ullanýan ýeke kartasy ýa-da emeli ýa aýdaýly o elini galga diýen gamçysy olam ýanky bir ýadro ýa-da atom ýaragy bilen baglanyşyk. Ol SSR zamanynyň galan ýadro ýaragy bar. Ine biz şolar ullanır, şolar bizini partladar diýip haýbat atýar dünýäň öňüne. Ýöne ol haýbat eýär 4 ýyl boldy şuny aýdylyp gelýänne, ýöne netijesi ýok. Şu orta tarapyn kim öwýänem bolsa, kim şoňa gollaw berýänem bolsa, kim şony gollaýanem bolsa, men size şu Türkmenistana men ýaşlyk döwründe ullanýan bir söz aýdy. Şu Orsiýa tarapynyň hemme haýbaty hem halastoy, boş. Şonu diýen adamlaryň pih-pah. Biz diýerdik de agly boş adamlary. Diýmek, o näde ullansalar ýadro ýaragyny, atom bombasyny. Şonu ullanmaga öz saýuzdaşy ýa öz ýolbaşymy, gollawçysymy Hytaý ruhsat berermi? Elbetde ýok. Eran ruhsat berermi? Elbetde ýok. Ýa ýene bir döwlet ruhsat berermi? Ýok. Näme? Sebäp olaňam ýaşasy gelýär. Orsiýa atom bombany partladanmy bir ýer şahary göçüp gitmezmi? Ya ona karşılıklayın Amerika ya da Fransa öz ýaragyny ullanmazmy? Ýadro ýaragy. Elbetde ullanır. Diýmek, diňe Orsiýetde dünýä gotardy.
bir yuvaşık bilen pişik batasını edip o dünyanı yuvaştan eline alıp oturan Xitay Putin'e sudatlar etme yol verir mi? Vermez mi? Hani şunu sonra özünde verin yurttaşlar. Ay ortaya plan, ay pestikan yok. Olmaz o. Ama hiç kim yani yadro yaranı ullanmaya orsat vermez. Sen bütün dünyanın yaşatı geliyor. Putin olur için hiç kim. Xitay için. Sen onu Putin'i allap ullanıp oturuyor o teritoriyasını almak için. Alırlar mı ya? Bir topar yeri. Olur için Putin oyuncak öz hakimiyetini ya öz buyruğun dünyaya yaratmak için. Sonra ne de oturuyor. Putin'e näme gerek? Putin'e dine sol vazifede saklanıp oturmak gerek. Sebep sol vazifeden düşen günü öz halkısını kulağından çek ol Kızıl Ploşat'ta boyuna sıyırtmak salıp asacakları görünüp dur. Sebep o tayda milyonlap adam vefat boldy. Yaralı bolup geldi iyidine. Erti uruş tutarsa bir uruşdaki adamlar iyidine gelenden soň bular adam öldürme endigeden ýa-ni bir hakyna tutmak olsun. O tayda watan gorap hiçkim gidene Ukrainanyň üstüne. Watan dene öz üstüne çözüleni goralya. Yurtdaşlar soňa dogry düşün. Sen biriniň üstüne basyp aljy bolup barangdan soň sen watanyň gorana sen bir abad oturan döwleti milleti ýykmak, opurmak, ogurlamak, öldürmek üçin barýan. Azam bolsa şu şeýle süýjem bolsa. Indi şol ýa-ni türkmençelap aýtsak Alamana giden hakyna tutma orslar var. Erti uruş tutarsa iyidine gelse bir Putin'i dardan atar. Sebep o taýda alýan aýlyklarym, o taýda bir Ukraynalar öldürüp bulan emlägini eline alýarlar. Hiç bir hasapsız, hesipsiz, jogapkarçylyksız edýän jenayetlerini gelip berdi orsiýetde etmezmi? Elbette de. Edilmem o tirany frontdan diň jalmaga gelirlerin mana o bolaryny kelle keserlik edip bererler. Indi Putin onu gördü. Yani şol uruşdan şulaň ýygyna gelmegini isläner. Şoň üçin ta Putin özü ölýänçe uruş dowam etmeli. Şo uruşa gidilenlerin mesarupkadan geçmemeli, şo taýda wepat bolmaly. Ine bular strategiýasam şol, taktikasam şol, Kreml'la kontrolü. Indi näme bar? Ine bizine şu mahal hem bütün dünya iki bölünni. Ve 4 ýylyň dowamyny gördüler. Putin'in nähili bir yalançy, nähili bir ıhtybarsyz, nähili bir lebitsiz adamdyr. Ol hamany halkara ýa-ni gurumlaryň esasyny hereket edýänip, agzyna aşgatyklanyň görünüp duran näme edip berenler. Indi şoň kun Putin bilen baglanşykly bir halkara kanunum, kadalarım işlenip. Näme üçin? Sebep ol hemmesi bulaşdyrdy. Öz tarapyna Trump'y çekip aldy. Onu aýtmak gerek. Sebep Trump pulun adamsy. Ol biznes bilen meşgullanan adam. Hemme zady pul bilen ölçüýär, hemme zady ýa-ni şol kimde näme agram bar, kimde nähil kart bar, şular ýaly terzi siýasat alyp barýan adam. Onu elbette Amerikan halky saýlapdyr. Saýlaşýaly Amerikan halky ona jogapkar biz bu taýda sen Trump sen plandat etme dip ona buyruk berme biz hiç kim sebep biz onu saýlan adamdan, ol biziň ýurdumyzda degişli adamdan. Ýöne ol edilýän işler Trump'ın şol Ukrainanyň garşysyna hem de Putin'in peýdasyna ýykynlyk edip oturan ol köre hasa görünüp durar. Muňa aňyrsynda da pul ýatyr. Başta bilşimiz ýaly Trump, Putin aýtdy Trump'a, ýa-ni Trump Ukraina bilen şertname baglaşanyny, Ukrainanyň şol gazylyp alynýan gymmatbahy magdalary bar. Şonu bilerikli işläýip, ýa-ni Zelenskiň teklibi bar. Ol şonu ýykyn etdi, ol ertesi gün Putin aýtdy, "Ýok, men size $2 trilyon size şol magdany berýän, alyň işlendi." Ondan kime tarap ýykylar? Şu diňe biznes bilen meşgullanýan adam. Elbette 2 trilyon.
Onun ýene de şu Zelenskiň garşysyna, Ukrainanyň garşysyna dörli basışlar urulyp başlandy. Inni Putinin soňky çykaran hokgasy Trump bilen şol soňky Amerikada eden duşuny ikisiniň gelen laşygy bolmaly. Şol laşyga görä şunu aýdyp berdiler. Putin Donald Trump'a hödür edýän baýlygy 12 trillion dollarlyk baýlyk. O näme baýlygy? Ol ine şol Arktikada Buz okeanyna bar bolan ýerasty baýlyklary gazyp almak, çykarmak, ýerleşdirmek, şol sanyny gaz, nebit ýerasty bilýän bilip ýatan baýlyklar, ummasy baýlyklar. Şunu eger sen men tarapym tutsam, eger Orsiýadyň üstünden ýanky şu ýerden sanksiýalar aýyrsan, onu men sana näçe 12 trillion dollarlyk baýlygy muht berýän ýa bagyş edýän 25 ýyllap ullun şonu Putiniň aýdan teklibi. Trump'ın bir ne adamsı, iş adamsı, nerede görüp durur 12 trilyon zat muht berliyen? Ukrayna'da o pullun iyisem yok. Ne son için Trump bu, ne görü oturuşumuz yani, Orsiya tarafına yıkkınçılık ediyor, Ukrayna tarafına da karşı dur. Elbette onun öz işi, ona baha vermek, yani Amerikan halkının borcu ya vazifesi ya hukuku. Biz dine bardaktan uğralıp özümüze gereğini içine çıkarıp almalı. Estenseniz görenseniz barhanın Epstein'in edip oturan cinayetler vardı. O beyikli o 2 tane Eiffel yankı baş nese değerli. Şoma yeterlik derecede kompromat var. Epstein'in çıkaran. Bütün dünyanın ahli, siyasetçileri, yankı biznesmenleri, ya tesirli adamları şol Epstein'in yemesinde var. Sanıgınla. Video yazgıları var, ses yazgıları var, yazışmaları var. Birin okap ya anırsını çıkarıyal materyaller değil, men pikir ediyen şu iş yani 4 yıl 5 yıl devam eder. İnternem yarısını çıkarttılar o materyaller. Yani de yarım milyonluk tomluk gemi var diyordu. Materyaller. Ola çıkanla näme borka? Yani şu çıkarlarım yeterlik. O tayda Donald Trump'ın suraty var, gıyla bilen düşen yene var. Ola yankı bir Angliýan padşahynyň erkek dogany var. Onuň suraty var. Ona eýem o görgülini yankı padşalyk öýüniň yankı wekilligini maýyrdylar. Gerçek ady bardy, ondan mahrum etdiler. Innem suwda çekip berler. Beýlekilerim çekirer gitjek görýär. Şu taýda Türkiýede de bir topar atelyň üstü bilen ýaş gyýdlary şol Jeffrey Einstein ýemesine uğradyň ekellerde adalaryna jelepçilik etmäge ýa takvar ýani erkeklere hyzmat etmäge. Epstein'im şolar ýaly bir aňry baş türkmençe aýtsak maşenlik. Oň etmedik jenayeti ýok. Gatken zatlar bütün dünýäň ýanky öňde barja adamlaryny, bankirlerini, siýasatçylaryny, diplomatlaryny hemmejiginiň başyny boka sokup şol ýanky jelephanalaryň üstü bilen. Hem de olar surat alypdyr o taýda. Dine olar mihmançyga çagyranak. Şo her burçda suratlary bar. Aýdylşyna, ýazylşyna, görkezilşine göre o taýda şol ýanky zor bilen akden gyýlar öldürilip şo taýda şolaň etinden hem nahar taýýarlandy. Şo Epstein'in ýanky näme diýeli? Kuhnasyna ýa naharhanasyna goýulan etlen suratyny alynan ýeri var. Şonu alyp dünýäde ýörüýte guramalar var. Ýanky bir medisina gurnu. Şolar al strukturasyny şo etin açıp söküp perederlerini şo taýda adam etiniň strukturasy bar eken.
Olam oňurga böleginden kesilip alynan ýanky. Büsteksler diýýärdi. Ine şonu şo taýda bişirip ýene keldi. Näçe adam atsa sorsuz ýetipdir. Şo adalyň içinde gömülen ýa öldürilen ýa deňze taşlanan adamlar känip aýdylýar. Ýöne bu zatlary entek ýetilenak, açylanak üstü doly, ýöne gorkazly bir çeti, şol gorkazly bol halkary guraman ýanky bir näme olaň ady? Wagtyl mujunna şol DNK bilen meşgullanýan guraman bir şunu şu et insanyň eti ya adamyň eti diýenden soň meni şu ýaýradan Amerikan guramasy meni ýapdy şol saytlary görkezmelläle. Ýöne onu ýapanyň bilen eýem dünýä ýaýrada. Ine şular ýaly dünýäde entek bolan jenaýat ýok. Şol dünýäde özüni biz ine öňde barjy döwletler, milletler ýa-şo guramalyň ýol başly diýip özüni tanydan adamlaryň ine düşünmüni edýän hereketi şo bolup çykdy. Ine şo Türkiýanyň men ýöne ýaragdamak sebäp niýatyň döwrüne şolar ýalaýdyrypdy. Ine men Türkmen gyýdlaryny mugut berjekkä daşary ýurtlar akçyk bolsa öýlenjek bolsa Türkmen gaznasyna $50,000 tölesendik. Ine şol Epstein'in şol döwür Merkez Aziýadan Türkiýanyň üstü bilen Amerika ýanky jelepçiligi diýip aýdan çykarýan gyýlarynyň bahasy şol. Hemmes gladyň üstü açylar gitjek ýeri ýokdur ýurtdaşlar. Şol döwürki Türkiýanyň ilçihanasyny näme bilen meşgul boldy. Şol döwür Türkmenistanyň daşary işler ministri şuň kun hana hönkärip oturan Reşit Meredow bar, kellesini ýalaňyşlap bu zatlary jogap bermeli bar. Her gladyň üstü açylar, açyljagyny hiç ýere şek şübhe ýok. Olaň bir ykdysady ogurlygyny nebit gazy ötak deger degmezine muhtuna yarım muhtuna nardan satan adamlaryň atlaryň familiýalaryny hana saparaga çykaryp otyr saytyny. O kan görün seredin netije çykaryn. Bulan hemmesi özlerine morsa çağırar çekjekdir. Jerimesinem jedasynyň. Şol sanyna şu adam ogurlygy bilen baglanşykly meselede. Inni ýene Donald gelýär Ukrainada uruş. Donald Trump aýtdy prezidentlik hemesine saýlaw kampaniýasyna beren sözü var. Men nädeni şu uruşy 24 sagatyň içinde ýatyram. On prezident saýlanyň berme 1 ýyl 2 ay geçdi. Ýöne uruş ýatyrak. İnternet näçe dowam etjegi belli däl. Bugün bolly erti geçirdik, büýürün bolýa, ay boljakdyr, näme etjekdir. Ýok, bolýan zat ýok. Ýöne näme basyş edilýän bolsa Ukrainanyň üstüne, Ukrainanyň prezidenti Vladimir Zelenskiň üstüne edilýär. Görün bolýan zatlar. Ýöne Zelenski şuň çykyş edip aýtdy. Şundan ýylaýyk 4 ýyl ozar ne diýdim men, şu bunkerda ýa yer astyndaki jaýda oturdum. Şonda maňa Amerikalılar jaňa aýtdy, sen janyň gaty ulugyp aslynda sen gyssagly ýagdaýda Ukrainany terk et çağalaryny alla bizadir ýylyňdan samolyot ýa näme transport uğradaýly Biden jaň edipdir. Zelenski janyň halat etdi. Oňa beren jogap hana şunu öýdäýdi. Ýok, men ýurdum terk etjekde, men öz halkym bilen bilen eger başarýan bolsaň bize gerek bolan ýaragy berin diýip aýdypdy. Hana şu Zelenski özü bolan zady gurrun berip otdy. Diýmek bir adalet kimin tarapynda? Ukraina halky öz territoriýasyny gorýar. Öz ýurt territorial bütünlüğini, öz ýurt awadarlygyny. Näme üçin ortaşylaryň üstüne çolup geldi? Türkmeniň üstüne çolmak gerek gel şu meselede. Türkmen eýen bir niýatdan başlap şuňky atalogly çel 10 moldyk goýdurar öňüne Putinin. Mesela aýdan şu da zorlanýan üçin bagyşlar, ýani şolar iki sep atalogly 10 molupdyr. Putinin öňünde de, Hytaýyň öňünde de, Iranyň öňünde de innem hana atasy gitdi. O 16-njy 18-nji fevral aralygyny ol kimin öňüne sırtyn bulamady ýa näme ol golçak gaýdya otaýdy. Eger kanuny tersek on haky ýok o tak gitmäge. Ýurdun Türkmenistanyň
hamana saylanny diýilen prezidenti var. Näme üçin şol giden atdy oň atasy gidýär. Ene soran şon halk bolundy. Her bir adam öz etmeli ýanky borcu wezipesi bar. Wezipesine göre etmeli borcu var. Şonu etdimi? On kim akylly ýok. Sebäp bilýärler oň agynyň ýeke söz çykanak ýa öňrek ol bäş döwlet bolup Amerika bar gaýdany ol Trump'yň ýanagyny açyp bilmänoti. Atasam şol. Ýöne o gitdi atasyny sapara çykaryp berdi ýoldaşlar bilen. 50 trillion dollarlyk baýlyk bar diýip. Şonu maňa berseň sen ýaşarsyň ýoksam kelläň güzik Eýranyň soňra sen alýasyn dedi. Olam geldi. Näme üçin halka hadawat berenak näme gürleşdi? Näme barada gürrüňçilik boldy? Näme ol razylyk berdi? Ýöne aslynda bu zatlar bu gürrüňler etmäge, bu meseleleri çözmäge on konstitusiýon haqqy ýa hukuky ýok ýurtdaşlar. Ol geçen zaman işligi. Ol dünkü prezident goşadyrnak içinden ýöne bula hiç birden prezidentler onu islemik suwda suwd etme taýýar çağırsalar biz bereli jogaby. Ýöne dünýä bulaşdy diýip men size ozal näçe gaýtdym. Mene şuň kun netijesi bize ýam girdik 3-nji jahan urşuna. Ýöne bir zatdan arkaýyn bolun atom bombasy ýarylmaz. Şo partladyljak bolsa ilkinji nowatda Hytaý gelip Putiniň kellesini alar. Sebäp Hytaýlar başga taktika bilen dünýäni basyp almakçy. Olara bular ýaly uruş gerek gel ýa-da ýer şaryny pytramagam gerek gel. Ora başgaça psik başdan edip basyşyny edip dünýäni almakçy. Onun konsepsiýasyny Putiniň bu awy siýasaty ýa hor gürrüňi olar oňa mätäsler ýa olara derurlar. Şoň üçin näçe haýbat atsa da Putin tarapyndan atom bombasyny ýa atom bombaly uruşa giýilmez diýip düşünýärler. Enne nähilem bolsa şuň ýatlama güni, hatyra güni 4 ýyl bola Ukraina halky gaty mertdur. Öz territorial bütünligi üçin, öz garaşdyrlygy üçin, öz milletiniň gelejegi üçin. Şol sanyna Ukraina halky bütün SSR-iň giňişligini bolan beadalatlygy ýa orsun şuň kun basyş edip oturan ähli respublikalar bar, öňkü Sowet zamanyna ýa döwletine giren. Merkezade döwletleriň bäşi lükgeligine şuma Putiniň dawanyň aşagyna. Şol sanyna bizimkiler bir döwürdenmer. Ýöne şu beýlekiler men öz başdak näme plan pysykanyn hemmesi Putiniň şol ýurdu dolandyrmaga ýarlyk ýagny patalan adamlar. O taýda halkyň saýlan ýolbaşçylary ýok. Şoň üçin bilip goýun Ukraina diňe öz üçin olar biziň bagtymyz üçin ganyna kuwatylar. Şoň üçin şo halky, şo milleti mübareklemek, gollamak biziň borjumyz. Şonu hemmen Ukraina halkyna şuň öz halkymyzyň adyny arzu edýän. Hemme halkyň diýip adyny aýtmaýyn. Ýöne şo Ukraina halkyna, döwletine, milletine hormat sarpa goýan adamlaryň adyny niýsep hat takyk bar. Ýoksam ertine bir rejime hyzmat edýär. Näme üçin men adamdan görlediň diýip. Adym borum sen öz ataň adyny tanamayan adam. O niýasy men atam diýip oturan sebäp oň ejjetiniň sallançagyny niýasy uranýar. Şoň üçin bir zady bellek goýun ýurtdaşlar Ukraina halkynyň şuň berýän ähli pidasy şo biz üçin berilýändir. Şonu bilelim, şonu hormat goýalyň. Ýaşatan Ukraina, slav Ukraina. Sağ oturun.